Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün, yani 30 noyabr 2022 yıl, men Murat Gurbanov. Men size New York'tan habar berýän. 2-nji dekabrda 2022 ýylyň 2-nji dekabrynda sagat 10-dan sagat 13:00 şerli BMG Bütün Dünya Milletler Guramasynyň öňünde manifestasiýa boljak. O manifestasiýa Ukrainadaky urşuň, ýani Ukrainada kösenýän halky gollamak, Türkmenistan we Merkezi Aziýa döwletlerindäki syýasy, kanun ýagdaýda tutsak edilen adamlary gollamak boýunça manifestasiýa geçirilýär. Onuň inisiatory, onuň ýani organizatorynyň biri DVT Topory we Merkezi Aziýadaky Cemiyetiň ýani assambleýasy, Merkezi Aziýa döwletleriniň Cemiyet assambleýasy gurnaýar. Onuň daşynda Ukrainadan we beýlek döwletlerden adamlary gurnaw ýani organizator bölümine komissiýa girýärler. Ine şol manifestasiýa häzir jurnalistler bilen görüşdik. Fransaň esasy X kanalyna habarlar berler. Gün reportajlar berler. Biz beýleki Azatlyk radio, American Voice, Liberty kanalları bilen görüşdik. Washington Post, New York Times hemlerine görüşdik. Hatta ýani hökümetden adamlar gelir şu protestde gatnaşmak üçin. Ine şu ýerde Jumat Apar, Murat Duşemow, Pyhammer Allaberdiýew we beýlekleriň artlar tutulup plakatlarda bolarlar. Sizin hemmeňize haýyş edýän, egerde Amerikada bolsaňyz gelip goşulyň. Öz vatandaşlaryňyzy gorlaň, öz watanyňyzyň azatlygyny gorlaň. Egerde siz daşary ýurtda bolsaňyz, siz kiçik video yapyp şol manifestasiýa protesti gorlap bilersiňiz öz wideoňyz bilen. Onam kyn görmeseňiz DVT kanalyna ýa başga ýani görüşen kanallarına, rejime garşy görüşen kanallarına çap edip bilersiňiz. Ondan başga bloger bolsaňyz, siz bizim bilen gün efire çykyp şol geçirilýän manifestasiýadan gün reportaj edip bilersiňiz. Biz size şolara mümkinçilikler bereriz. Men Türkmenistanyň halkyna ýüzlenjek bolýan, siz nirde bolsaňyz, şu dünýäde Rossiýada, Amerikada, Ukraina, Belarusiýa, Indiýa, Ýaponiýa, Hytaý nirde bolsaňyz, bizim watanymyz Türkmenistan. Siz şu zatlara häzirki wagtda ýani geljek 6 aýda gaty ün sermeňizi haýyş edýän. Sebäbi iki sany atyly ogul Türkmenistany basyp alyp, ine Türkmenistanyň asmany azatlykda biz şonu saklap durýar Allah bizim watanymyzy, bizim halkymyzy katastrofa etdiler. Katastrofaň ýüz keşbi hökman Rossiýa bilen ýani Ukrainanyň arasyndaky geçýän uruşy adamyň kösünçi ýeterlik däl. Katastrofaň ýüz keşbi hemme zat parahat ýagdaýyna paçtow markaň surat ýaly bolup biler ýöne arkasynda gaty halkyň genosit ýagdaýyna kösünçligen bolup bilerler. Ine şol Türkmenistan 1993 ýyldan bäri hemme halkara gurumlar ılaýtada bütün dünya milletler gurumasy her ýylky dakladyna aýdyp geçýär. Türkmenistandaky diktator rejim iň güýçli diktator rejiminiň birdi. Hiç wagtym olar Türkmenistany övmediler. Türkmenistanyň telewiziýonatyna bu zatlar alap adamlar ýetirýär. Inni biz şu zatlar goýup bolsun etmeli. Inni siz niýede ýaşasyňyz? Kirkide çopan bolsaňyz, Esenigulda kiçik daýhan bolsaňyz, Amerikada biznesmen bolsaňyz, ýa-da bir ýerde işläp ýören bolsaňyz, egerde siz Türkiýede bir ýönekay işler bolsaňyz, bir çopan bolsaňyz bir ýerde, watan bizimki, watan sizinki. Siz häzir geljek 6 aýda kiçik ädim etmeli. Biz finala çykdyk. Biz häzir aýrýat bu rejim. Ine şoň üçin şu rejimiň bolup geçýän ýani çalışmalardan giç galman, bu taryh çalışmalar. Türkmenistan Merkezi Aziýada birinji bolup demokratiýa geçer. Ýadyňyzda bolsa men aýdýadym, hormatly watandaşlar, biz iň ýygaly opozisiýon görüşde, iň ýygaly ýani ösüşde döwlet bolduk Merkezi Aziýada. Inni biz opozisiýanyň görüşde ikinji ýere geldik. Gazakstandan soň. Häzirki gyýky wagtda biz birinji ýere geçerdi. Demokratiýa
yeňip bütün dünya görkezler. Şonuň üçin siz vice-premier, siz MHM agenti, siz polis ýa-ni bölümini işleýän, siz Türkmenistanyň bir kiçik kärhanasynyň işçisi tapawdy. Bu watan bizimki, biz azatlykda ýaşamaly, biz hiç ýere daşyna gidip onça aýlyk ağaç kazanmaly. Biz Türkmenistanyň içinde $800'dan $3,500 çel aýlyk kazanmaly. Biz Türkmenistanyň içinde istendik wagty çykyp, istendik wagty ýerip durmaly. Türkmenistan beýlik döwletleri bilen vizalar aýyp başlamaly. Ýa-da Ýewropa döwletleri bilen 6 aýlyk viza burýaly biz üstüne işler. Vizasız 6 ay aýlanar ýaly. Ulu döwletlerde. Egerde ulu döwletler Amerika, Ýewropa döwletleri, güýçli döwletler 100 ýyllap öz azatlyk gazanan bolsa, bizde mümkinçilik bar. Geljek gysga wagtda şol azatlyk almak. Egerde barymyz, aglarymyzy, pikirlerimizi, ellerimizi, hereketlerimizi birleşdirsek, biz gaty çat ýagdaýda hiç hil jan ýitirmän, hiç hil gan dökmän geçip bilerdi. Sebäbi häzirki rejim bir maşgalan rejimi hiç kim kanagatlandyrar. O ýanynaky ýürýän ýallaklar, ýanynaky şu rejimden peýdalanýan prokurorlar, milisiýalar, polisler olaryň oýun boldy. Bu ýaly biz döwletimizi katastrofa akıt bilemizok. O gurulýan zatlar, edilýän zatlaryň paraxorlyklary halk üçin edilen. Halk şondan hiç zat görenok. Şonuň üçin halk görse-de kiçik zat görýär. Türkmenistan açyk hemmelere we arassa bolmaly. Arassa konstitusiýalar işläp durmaly. Erkinlik diýmek, azatlyk diýmek edenetlikde şu konstitusiýada ýazylan bolsa, şoňa hormat duýmaly. Prezidentden başlap çopana çeldi. Hemmeler hormat duýmaly. Bizim haklary we hukuky gorayan güýçler, ýagny prokuratura, polis, MHM, sudlar hakykatan konstitusiýany gormaly rejimi däl. Türkmenistana istenik adamyň haky prezidentden kim bolmaly. İstenik wagt çykyp bilersiň, istenik giýip bilersiň, istenik wagt öz tanışyny, dogan garnaşyny getirip bilersiň. Ine şu gymmatlyklary biz de hödürlýäs. Biz şu gymmatlyklary Türkmenistana yerleşdirecek bolup hereketler edýär. Bizim eýýäm bir topar halkara döwletleriň gollawy bar. Ine şu döwletleri gollawyny biz östürip Türkmenistany giýip şo ýerde çalışmalar etjek bolýar. Şonuň üçin egerde kimde kim ay boşlay mena goşuljaka diýseňiz, goşulmak men sizi mecbur etbilemok. Ýöne şul taryhy wakalar, şul azatlyk ýol, ol asyrda, ömürde bir gerek bolýar. Egerde düşünýän bolsaňyz, goşulun, hereket edeliň, hemme bir agdyr bolup demokratiýany guralyň. Demokratiýanyň iň gowy zatlaryny Türkmenistana yerleşdirelim. Türkmenistan bütün dünya dini gowy tarapdan tanıdar. Açyk taýlawlar geçirer. Dini prezidentler, dini parlamentler hemme ýerde açyk taýlawlar. Her ýyl taýlawlar bolar. Şu ýyl parlament bolýan bolsa, o taýlawlary ýa beýlik taýlawlaryň öz möhletleri bar. Şu möhletler boýunça taýlawlar her ýyl geçer. Her ýyl taýlawlary gatnaşyp bilersiň. Arqyn bolarsyňyz, çağlaryňyzda, dogan garnaşyňyzda hiç kim hiç taby ellemez. Gazanan zat şonky. Üstüne nalogu, pajarnik, ol her kimin öz yerleri bolar. Şol yerlerinden öz jogapçylyk yerlerinden çykmalar, gaýtyp kömek ederler. Men size öz çykyşlarymda gurrun gördüm. Amerikada edaram bolanlar, sany bilim stansiýa gelenler mena yaparlar diýip gorksam gaýtyp men bilen magazynlara gidip ýürüte dermanlar alyp kömek etdiler dezinfeksiýa etmeli. Ine şu ýaly gulluklar bolmaly, halka kömek eden, halka hyzmat eden. Konsullar erine kast edip halk urmalylar. Konsullar halkyň öňüne ılgap problemalaryny çözmeli. Ine şu ýaly hökümet berýär. Ine şoň üçin görüşelim. Bize bir çık adımlar. Ine şol adymy men sizi çağırýar. 2 dekabrda biz Amerikadan başlaýar protestler her ay gidip durur. Soňky protestler Türkmenistana turur. Türkmenistana biz barýar. Bizim Türkmenistana barmak ýollarymyz kesgitli. Nesip bolsa Türkmenistana öz goşuklar bolar. Goşulun hemme. Sağ olun.
hormatly vatandaşlar.